Aleyküm-essalam. Ependi aga gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowmy ýagdaýlar? Ependi goňşy salam älik. He, amanlyk bu gelin, aman saglyk bu gurgunlyk bu gowumy çagalar, öýler. Hudaýa şükür. He. Özüňizem oňatmy Hudaýa Ependi aga? şükür. Hudaýa şükür. Bu Ependi goňşy diýýän-ä. Hawa. Bu siz düýş ýorup bilýär diýip eşitdik. Ha, ýorarys goňşy, ýorarys. Onuň bu neme oguljygym bi, bilýäň-ä? Goňşy tanaýan Hawa, tanaýan. Çagalygyndan welede. Hawa. Öz dil tikgi bolup dur abi. Hawa. Neme bi, Ependi goňşy diýýäni. Bu oguljygym bar-a şeýle bir gowy düýşler görýär. Şeýlemi? Hawa, şeýle bir gowy düýşler görýär. Hawa. Ýöne şo düýşlerini muram gutuna satyp ýör-dä bi. Ohow, näme beýdip ýörsüň how sen? Hawa. Menem muňa Bu diýdim. senden so soranok muny. Ýok, soranok. Ahyry özüm bildim. Özüň bile gitdiň. Hawa, men muňa diýdim, oguljygym diýdim, onýaly düýşleri git-de sat diýdim. Hawa. Hawa, ine, Düýşkente git diýdim, Ýaşkende git diýdim, Mäşkende git diýdim. Dogry dälmi? Dogry, dogry. Hawa, gitdi bulam. Hawa, gitdi. Ine, düýşlerinem satyp, ep-eslije-de gazanypdyr. Bi. Tüweleme. Hawa, A, nesip bir etsin, horjun, bir horjun. Hawa, Nesip şeý diý, etsin. şeý diý. Nesip Ýöne etsin. bar-a, Ependi aga, iň kyn ýeri, Hä. indi şu gazananja ep-eslije bir horjun gazanjyny Hawa. haýsy şäherde goýanyny bilenok-a. Ol nähili düýşüňde nirde, haýsy, nirä gitdiň birinji? Men neme düş Düşkende. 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 Hawa, hawa. He düşkende osaň sen ýanyna badyňmy? Badym men Düşkent şäherine baranda badym. Badyň, Hawa, badym. Ýanynadyň, hä? Ýanynadym. Hawa, düýş satyp otyrka ýanjagazyndadym menem. Osaň sen şo zatlara özüň göz-gulak bolaýmaly ekeniň-dä. Wah, Ependi goňşy, göz-gulak bolup elimde jyp saklap otyrdym men. Hawa. Bulam barasoň eje diýdi, men diýdi indi Ýaşkent şäherine gitjek diýdi. Hawa. Menem ynha mä horjunyňy al diýdim. Al diýenimem şol. Oýanyp durun-da men. Wah. Şondan soň yzyny bilemok, gidipdir özi. Sen gidiberdiňmi özüň? Soň Ýaşkende bardym. Hawa. Ondan soň Mäşkende bardym. Hawa. Yzy ýadyma düşenok. Oho, bir Ejeňi taşlap gidibermeli däl-dä, ho bir. Şony diýsene. Ejeňi alyp gidäýmeli ekeniň-dä. Hawa, hawa. Bir alada eder zat diýmediňmi ejeň, hiý? Hawa. Ýatdan çykypdyr-da, Ependi aga. Wah, heý, onyň-a bolmandyr-ow. Onsoň o düýşi sen günortan gördüňmi ýa bir agşam gördüňmi ýa bir daňdan gördüňmi, ýa bir ilkagşam gördüňmi, haçan gördüň o düýşi? Hawa, aýt oguljygym, aýt. Şu günortan öýdýän Ependi aga. Günortan? Günortanam dämikä diýýän. Irdenräk bolaýmasa Ependi aga. Agşam bolaýmasyn oguljygym. Ýo sen haçan gördüň? E, men-ä agşam gördüm. Agşam bolsa, onda senem agşam görerdiň. Hawa, senem agşam bolýa-da. Ýa agşammykara eje? Agşam şol agşam. Agşam onda Ependi aga, şol agşamdyr. Agşam, he. Ha bir ýerik baransyň-a. Bardym oguljygym, bazara bardym diýip otyrdyň-a. Hawa, bazara bardym. Bazara bardyň. Hawa. Ol Bir ýanyňda bir adam bardymy gördüňmi hi bir birini bazarda. Bir semizräjik daýawrak birä geçip gitdi ýöne ýüzüni tanamok. Daýaw? Hawa. Semiz? Hawa. Ol neme ol pot düş bolaýmasyn-ow? Pot düşmi oljum? Aý eje daýaw diýseň gaty bir daýawam däl. Bir hili ne daýaw ne hor-da. Be onda ol Tikgi bolaýmaz. Kakasy-a tikgi tikgi bar bu düş görüp otyrka o goýuna gidipdi ol. Ýadyma düşdi. Biriniň burny şeýle garaýagyzrak, burunlyk. Aý, aý onyň-a belli boldy. Belli onuň çepbedir-dä. Çepbe. Çepbemi oglum? Çepbä meňzeýädimi? Aý, ýok, çepbe. Çepbe-de goňşymyz-a. O däl, hä? Ýok, bolmaz. A şu baranda ýüzüne seredäýmeli dämi Şony onsoň o bir. diýsene. Yzyndan ýetip bir ýüzüni göräýmeli ekeniň-dä. Wah, Ependi aga, oglum, utanjaň taby. Utanjaň Hawa, adamyň diýýär-dä. ýüzüne seredip bilenok-a. A utanjaň bolsa indi şeýdip zadyny ýitirer ýörer-dä o bir. Şony diýsene, indi nädip borka, Ependi aga? E, indi oň yzyny görmeli bor oň. Düýşüňmi? Düýşüň. Ýene ýatyraýynmy indi Ýa muny? pot düşmükan aýol. Daýaw bolsa şo bolmagy mümkin. Ýa pot düşülere gideýinmi? Öý, öňürti ýatyr muny. Aha. Onsoň sen aýlanaýsana gelin şolara. Pot düşe bar, a tikgä özüňizde. Hawa. Aldyňmy kakasy diýip soraýarsyň-da. A şeýdäýerin-ä A bolmasa. bolmasa çepbä bararsyň. Muny ýatyr hä. Aha. Sen ýatýaň, baryp düýşüň yzyny görýäň. Bolýamy? Görüp bolar-a, Ependi aga. Hawa, uklaýaň-da, diňe mäşkende tarap ýola düşýäň. Bolýamy? Men bar, Ependi aga, muňa mäşjagaz bişirip bereýin. Hawa. Soňam ýatyraýyn. Ýatyr. Hawa, belki onsoň Mäşken şäherine baranda yzyny görersiň-dä kimdigini. Görersiň. Hawa, nirde goýanyny, Onsoň kimiň. ertir gelýäň, men. Ýorup berýän. Bor, bor Ependi aga. Onda nememi, Hä. irdençik geläýinmi? Ýo, irden, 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 irden. Ýo, irden gelme. Irden gelmäýinmi? Ýo, irden gelme sen. Onda günortan geläýerin-dä. Günortan, günortan. Be. Günortan. Günortan, günortan. Ýo, günortan gelme, gelme. Günortanam gelmäýin. Ýo, gelme, günortan. Waý, waý, bor onda. Agşamlyk geläýerin. Agşam. Agşama asla gelme. Oý, onda men haçan geleýin Ependi aga? A şol aralyklaryna geläýsene soň. Ha, şoň aralygynda. Hawa, hawa. Ha, bolýa, wagt tapsa çyk Ha, geläýerin. Wagt tapsa geläý. Bor Ependi aga. Men oňança sen-ä ýatarsyň menem ýoryp goýaryn. Boldy, boldy Ependi aga, gaýrat et. Hawa, pot düş alan bolsa şu düýşünde pot düş. Hawa. Çepbe alan bolsa çepbe. Hawa. Tikgi alan bolsa tikgi. Men aýdyp bererin. Boldy Ependi aga, sagja bol. Hawa, Taňry ýalkasyn arkaýyn Ependi. boluň. Bir gaýrat et Ependi Boldy, aga. boldy. Sag bol. Sag bol Ependi Sag bol. aga. Ýürüň. Taňry ýalkasyn Ependi aga. Bolýa. Bolýa, sag bol. Bolýa.